Öýlenör näro ece. 30 ýaşamdan ämay garrap baramowa. Bolýa ýaraýyn gurlaşar. Agam sene bagıtlay. Näme üçin beýdidin? Ay 2 tan maşynyň wa, 4-5 tan jaýyň wa, pulun diýseň. Bagyt pullu diýäňde sen aýtdyň. Ay o şeýle maşynçyklym bolsa, elimde pulum bolsa, başga näme ýaragan? Bagyt inim senki ýaly wepaly ýan ýoldaşyň bolsa, çağalan bolsa, maşgalan bolsa, bagyt maşgaladadyr. Zatlar gadan bolýandyr, jaý, maşyn, pul, bagyt esasat maşgalady. Bagyt maşgalada bolsa näme üçin öýleniň o amonna siz? Ey görüp ay güne yananım, cananım gelin olly. Söýgüdüm adyny sananım, halanım gelin olly. Ey görüp ay güne yananım, cananım gelin olly. Söýgüdüm adyny sananım, halanım gelin olly. Ay bir nesi bir wagt badyr dany men işe ýöräýin. Bolýam, sag ol. Bolýam, disle. tamam. Şo sorag bermäýdi dost. Nesi ber, unu bolar daro. Ey! Oğlum hiç ýeriň agyrtmadyň dämi? Hem ýeriň arasajamy, gowmy? Hawa. Wah jana balam. Adyň näme sen? Taj Mahal. Adyň Taj Mahal mı? Hawa. Ýeködüňmi sen? Taj Mahal. Yok. Ey görüp ay güne yananım, cananım gelin olly. Söýgüdüm adyny sananım, halanım gelin olly. Ey görüp ay güne yananım, cananım gelin olly. Söýgüdüm adyny sananım, halanım gelin olly. Alperäýni şonja diýelim baňa. Arada jaý alyp berdim. Biraz garaş alyp berem. Pulun käne näme ýitirýän zadyň var? Kemme tanışsam bolanýa? Düş. Näme düşünmedim? Maşynan düş. Näme üçin? Düş maşynan. Oýan Taj Mahal. Pul berip günä satyn alyp bersen. Bu çok sowap bak. Her sabah edeyin tova, rehim eyle günahkarimin bağışla Allah. Her günür sabah edeyin tova, rehim eyle günahkarimin bağışla Allah. Atrak geçýän dost. Yo, men sana pul öňünden geçdimmi? Awa. Talap etmene hakkym bardyr men o. Sen dogry düşün. Awa. Bollu da onda näme? Bolýar şunu aý näçesi? 12. Men sana 25-ne çen diýip berjek diýdimmi? Awa. Dost, menem ala detdiýän dogry düşün. Bir giden da boynum allym. Yo, 5 gün ýaýrak bolar diýdim. Ýa-da gijrak bolar 5 gün diýdim. Awa. 5 gün soň Menem hakym bar. 5 gün soň bolmak malýan menem ala detip geldim, maňa da dogry düşün. Yok, men gijrak alamak wagtynda ýetişdirýän nesip bolsa. Onsoň men tek aýyň 25 bolanok. Ýene bir zat, ýene birini sargadym nesip edenden. Türkmenistan oýunça diňe bizde ön ýaşy zat. Düşünýärmi dost? 100 tutansyň ýetişýän nersiň ýöne şulaýyň 25-ne çenni ýetişdirip berýän nesip bolsa. Beýdi üstüme gelip durma dost. Öýme gitmän şu zatlaň üstünde durun düşünýän bir zady. Ağarmady, oglanyň ağarmasyny ýetir.
Beýdip durma dost, ýalňyş şol ýasenki. Ay, onuňam dogruly dost, oly menem aljyraýan, senem çağırt dost, maňa dogry düşün, menden gaty görme dost. Aljyraýan, ho, düşünýärmi? Düşünýärmi, düşünýär. Ýöri hiç gelen dost, armak nereli? Ay şey diýsen ay dost, bir açylarla beýtip durma.